Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dорогие türkmenistanцы. Eziz türkmenistanlılar, hormatly Türkmenistanyň milleti, halky, jemagaty. Sizin hemmeňiz şuň ýüzlenýän. Bular sesini çykarnakly bir aýa goýýarlar. Abi dogmadyk bir asyly bolmadyk. Bir o bawaryň maçy eşegi, haramda milli pidir bir ilkara bize şol ýanky ýatan kamatoznikleri. Olary kuşkurdy. Onun bizim aladığımız olur boldu bolin daşından hat yazıp bizim saytımızı yaptıracak olup yara. İş boldu bize bir. Ena 10-20 gün mere bize iş şol. Hani süyitleşecektin ha sen? Ha haram siydik. Gnida. Hani sen süyitleşecektin ha sen? Gayratın yetenek mi? Mıras diyse. Ha? Bir de gereği şol, yüzleşsene bizle. Hani süyitleşsen. Süyitleş. Bir giden devlet, insan haklarını koruyan bir idare bilen süyitleşip yor deyip. Bersene bize şoňmalyk var adi. Ha? Dereceni. Bir hükümet, giden bir ýöne bir insan hak hukuklaryny gorap ýören idare bilen süyitleşýär deyip. Bir gayrat, bir namus. Miras getirenlen kim ol sen? O üýşüren sen adamdan kim ol? Bir topur gnida sen nireden alıp ýörtüň bulary? Şolardan gadanjak bolýanmy özüňe pena? Ha? Şolar sana kömek eder öýdýänmi? Bir topur wara bir guturun şumalary üýşürdüň-de olara bir Türkmenistanyň ýöne gamçylap ýörtüň. Turun dawai basın, at oğursa deýin. Eşe oğursa deyin. Ha sen mara. Sen ata kursa. Gnida. Sana Birleşen Milletler'in Verhovna Komissariada aytmadı mı kimin ata oğurduğunu? Eşe oğurduğunu. Gnida deyse. Ha? Kim oğurladı atları? Gellik erdin atlarını kim alli? Ay onları baka mı neyme mı? Atın nırkını bilyen adam mı? Bular atşınas mı? Buların ağzına sen şu aytmaly sözler beripsiň. Ol karaltyda özüň topulýan, ýuwaşyk bilen yapın deyip, arza ýazyşdyryp. Näme oňormadyň? Ha, gnida diýse. Serdar Sıçak, senem näme bir o çekeniň olin ol sırtyň oýnadyp ýörsiň diýerler. Ha, sen tetimi? O bacıyını näme ökölen bolup ýörsiň senem haramda gyýdyňa näme ökölen? Ya yalanmy o aýdylýan zat? O näme sana bolýa, sen bacılaryňa bolýan zat oňa bolanakmy? O seni ýöne gezer etme oňa. Gelmez ol. Sen oňa gaýta mende bar bir Türkmenistanyň bar baýlygyny berjek. Ha? Yerasty ýerüsi baýlygyny berjekmi? Şeytirip oğlunu korkuzyanmy? Ini şu getiren 39 ýaşly oğlunu 20 gün içinde prezident ettin. Sen mara resmi kabul edilen Türkmenistanyň institusiýalary prezidentlik ýende şoňa meňdeş kada kanunlary sen açaçan beýtirip bozubilýän bolsaň näme kakan melligimi gnida diýse. Ha? O bab ızgan tam bawaraptam eşek sekip ýören bir topur sen bir cikuşa sen. Maçyny sekip ýören bilet. Men sana belet dälerini öýdýänmi? Sen kakşyň toýuna da geldiň ha, braçişkanyň. Ha? Men aýtdym ha sen gatnap berdiň. Sen o wagt bara Gurban Kärizden çekinýädiň. Şoň bilen mara bir ýakynrak durjak boldum. Ýakynrak men bilýän ha sen kim bilen geleniňi çenni. Toýa geldiň ha, dogry dämi? Men sana belet gnida diýse. Hey beýle bir öz halkyny, öz döwletini ýigrenýän bam başga da. Şonuň ýaly. Ýurduň içini görýän bolup beren zatlary. Görýänmi? Ene men merkezi stat upravleniýanyň bir baş ekonomisti bolup işleýän adam. Hani maňa düşünür, özüň düşünürmen bolsa düşünürlýäni aýt. Ona hello bir 10 ýylyň içinde bir adam öldürmek, onun bir galtamançılık, reket. Ha? Sen onu özüň etdiň ha? Sen atı näde baldın? Gellik erdin atyny näde baldın şunu aýt. Pagonlara dayanıp prokuraturda salyp aldın däme? Gice çeçenli bara.
Altın yanından altın yanına sen sakladın beni maşgalam bile. Yuli kimin sakladın? Yöne men başka yolum yoktu. Men biliyordum. Eğer de men şotadan çıkmasam sen bizi bastırmağa edil yakin duran adam. Sebebi sen sıçık. Sen zırttın korkuğa. Ödüňe menden sıçık. Sen başka korkuyan adamın yok. Düşüktü mü? Eğer berde bir apozisiya var, bir zaman apozisiya değil. Geldik erden başka apozisiya var mı? Sen menden sıçıyan. Ha? Pituh. Sen menden korkuyan. Hormatly adamlar gen görmäň. Men mara gaty janym ýanyna muň edip beren emeline. Hileger, gynida. Ha? Yer astyndan mara şeýtirip yılan ýarak emel tapýan berdi. Görün muny? Olary kuşgurýa nemeleri. Hökümete işläp beren al bokvel tapar var. Milyon mara mırzırri. Muhokan tuşka var. O bizim ýeň sämende oturan bir topar nemele krotlar var. Men näme bilen olaryň beýlediňi. Sebäbi bu bara 39 ýaşy ogluny 20 içinde prezident etjek bolsa, bizden mara ol bir kanuna. Bir kanunçylyga sen beýtirip resmi ýagdaýda ulanyp ýola geçirecek bolýan bolsaň, bizden gorkotdyk na milletiň tarapyndan. Na menem prezident dip. Ol sen ol galyn osroklyň mara mırzırry diýdi bi o Nur Maçı dağı var, niren gelen bir narkomani. Ha, Nur Maçı diýdi, ýene prezidentligi nire etdiň o sen? Bulan hemmeden prezidentler. Okuwy, bilimi, dünýäwi tejribesi asla ýok adamlara mara ay menem boljak näme etjek diýip. Ha? Itin arda ýagyndan suw içip ýörenler mara hu gaýtdy. Ay men prezident. Men onu edemde men sen ýalaky, sen tetelli hökümetiň mara institusiýalaryny äskermeýän adama garşy çykdym men. Men protestim şol. Düşündimi? Şoň üçin durarım tenseni ýok bolýança. İnşallah. Gynida milleti sen o radiýasiýa diýilen zat bara gittä bu. Aýal oğlunyň yaraman ýatyrdy. Gulnawat, dogry dämi? Serem aňyrdan benemeden gelende şol bagyryň gapdannaky ýol bilen şu dağın üstünden bir geçirilen 7 kilometrelik yolun aşağından geçen yol bilen gatnap ýörsiň abi bärik. Täze zaman olbasyna. Ha? Sen barjak watyn öňýänine şotak bir vedre benzin koyup otlak koyverdiler. Ondan millet senden razymy şol. Milletin razymy däligini gördüňmi? Kakajan täşi näme üçin o Emiratlardan ýödüne jaý satyp onuň ýaly adamym ken, baý adamlar gaçýarlar ýurtdan. Gariplara var gaçdy. Başga bir marz hevti bolsun. Lewap sevti. Balkan da şowuz. Olara muro diýerler bärik. Ha? Şu sen mara bir sıçak guturun gnida ýegenleň şolaryň haloplarynyň ýanyna öz gyýlaryny maşgalatyna uro diýerler. Barın 5 manat pul gadanyň diýip. Millet arnamysan geçdi. O talip tentet bara. Kasoy namaz gihramoy. Ha? O da boljak prezident. Ha, beren haklar menni. Ha, maglumat beren haklar mı? Çimo? Garsak. Seni vara şol abiznoyda hakikaten nemäňden bilýänmen. Şo abiznoyda turba saklap berenden märi bilýän. Haçan ikinci mikrorayony göçeniňe çeni bilýän. Marda da bilýänmen sen. Ha? Ejen maryň äzeri dämi? Kakaňam asly Eýranly azır. Götüňi tananaq sen. Eşitýänmi? Çumo? O ýanyňa da özüň ýalak şagaly goýupsyň. Men endi sen bilen mara bir nähile bolsa paýçylykly gürleşdim. Ay ho şu ýollaşyň gargy bolsa iýmetim poh bolar diýip. Ay gargan ulusy sen ekeniň. Bile gagyllan bolup ýörsiň. Osrak haýwatyň näme sen çumo? Ha? Men energiýam barlajak bolýanmy? O men balagymyň içinde näme gözläp ýörsiň sen? Men energiýam diýip. Ha? Sen 30 ýaşa çenni han sen maşgalan? Han sen ogluň ýygyň ýokmy? Ha? Näme öýlenmediň? O ýegenler bilen urşdum diýen bolýan, batyr bilen urşdum diýen. Sikiýän sen. Ol hasaplyja ýörýär. Oň etçegi içinde. Ol sen onluk adam del. Sen Amerika nähel düşeniňi ben bilýän ony.
Entek ol hakta men ayratin çıkış edip aydarın sana. Gınıydı. Ne edip gelenine şenni. İnnem yanında o pokuyup gören mara. Siz bariyiniz ne şotayda üçük kur. Siz bariyiniz sidik sindirin qarafıcı. Gınıydı kuturun. O nurmaçı bile näme birinizi basıp görsün mi? Kime öğretsin porsu götün gınıydı? Ha? Energiyami ölçecek mi? Näme men asıma mara söýgüliňi sallynda gysırga aldım onu. Ya özüň beräýsem diýäňmi? Kän urlaň sen pituh. Eşitdiňmi? Sen bilen deň bolmajak bolýa. Men entek bara ullary bilen bir düşünşeýin. Sen beýtirip aman beýtirip bara arkaň gezerini ötmegin. O taýda ol sen bilen mara gurlaşyp ýören ýigidem. Sen ýalňyşyň hakda aýdyp ýören ýigitlerim oýun ýigitler däldir. Ol sözüni howadyň ýany olanlar däl olar. Düşündümi? Sen ýöne kelläň goşdy Amerika geldiň bärde arkaň molluň ay bular bärde hiç kim işletýän men. Kime öreksen? Kime öreksen? Näçe adamyny uğratdylar? Nädip geleniňi sen bilýärsiň biz. Ya sen ýagyn ýetenakmy? Düşmanyň ýetenakmy sen? Erniňi burnuňy gıýşardyp näme o? Sik sorup ýören hele ýalak ağzyň burnuň beýtirip gıýşardyp oturýar. Çumoňy çykaran ahmar bilmagyn. Düşünipmi? Gynýda diýse. Haramda näçe uğra döwer şuňa bu gynýdalary. Men üçin olar bular hiç kim. Düşünipmi? Haram tüýmem gymylana oň üçin. O däl gyýynyň guwanjy iki zanyk emjegi bar, minyon. Onu ulanın molup ýörsiň. O bokwel sapar ulanıp ýörsiň agda mohokan tuşkan ulanıp ýörsiň. Ulanýan adamdan kim o sen? Sen özüň düzügli bolonda, haramda, milli pidir. Sen elinde işleyen adamlar şular bolurmy? O bizim ýeňsemizde bokulyp ýören iki zanyk gol neme bardy ol? Krot. Olaryň mara edilýäni badallar ho kanat bitdi olary. Akça kepteriyim ýalak şeýtip başladylar. Ýöne eger de etin kilesi 120 manda yeten bolsa, o da resmi dollaryň bahasy 5-6 dollar degen bolsa. Emma Qarabağdaryň dollary 35 manat bolýan bolsa, berýän aýlyňam 2000 manat garyplar üçin. Aňyrda ol resmi dollar alyp bilýän bolar. 100 dollar ol. Bir sapar bazara girip çykdy, guturdy. Oň bilen beýtirip maşgalany eklap bolýarmy? Nähili ýaşamaly bu millet? Şumo men senden sorýan, milli pidir. Milleti nähili ýaşatjak bolýar? Ondan men 2007-nji ýylda çykamda öz gözüm bilen gördüm, maşgalam bilen şol edil 9 Aşgabat komisaryň bir nemesi bar, çatrygy öwrülen ýeri. Aşgabat tejen ýoluna. Men şo taýda aňyrdan 9 Aşgabat komisardan gelip demir ýolum ýapyldy. 3 sanakmy 4 sanak resmi joňalyk öz nemesi bilen nuklear diýip şoňalyk neme geçdi. Getirdiň sen milliardlarca pul aldyň sen. Şoň üçin şo taýda türkmeniň mara saglygyna ziyan yetýärmi yetmeýärmi diýip pikir etmedin. Ha? Sana pul gerek. Gyzyl berse hadar adır diýär. Sen bu pulun derdinden, bu hökmürowanyň derdinden sen mara ol bir guturun hayvandan beter eten. Binamız. Sen resmi ýagdaýda ölümü satyn aldın. Ölüm. Hawa halkymyzam gyrylýar bu wagt. Onkologiya köpörli, Gatyken. Hemme vilayetlerde onkologiya köpörli. Ýöne sen mara ejeňlen kakan ýüze goloýa ýaşady diýip sen mara bu özüňize degmez diýip ýördiň. Dogry dämi? Ana neme diýär? Yarana. Dogry dämi? Bulnawa sen şol köçeden günne täze zamana gatnap ýördiň. Millet bolsa sana benzin goýupdy, otlady. Sebäbi millet ýaşap bilen. Ol astanowkada duran gyýylan mara altyndan bir çypoşka, toda ýa-da şoňa bolýany neme misa şol bir gyzyl çaýlyrmada şonam goparyp ýörler. Padýerlerde zat goýup bolunak. Ha? Adam öldürüp ýörler. Zorlap ýörler. Ha? Çağalar arkaň köçe goýberip bolunak. Döwletmişi. Ha? Günmişi nepdeni Türkmen 2,5 milyona 1 milyona golaý. Häzir sen mara ýöne goýbermän nursan adamy. Goýberdiň gidýär sen.
Häzir diňe pagonlar, işi var adamlar, beýni bayrak ýaşap ýören, ýegenden olar bular, şolar ýaşap ýörer. Dogry, ondan gemem. Emma ýöne sen ýol açsaň, iň bolmaly sen mina bar ona gidýär. Olar gidýär, ondan bu MVD-den bu gaýdy ýa, ýene PPS diýe, şoňa meňzeşler, bu ondan batalyon ýa, olam gider. Millet bugüne çydamaýar. O näle o çağalar eklemeli. Ine sen eden işin haram. Haram da sidik sindiren kara keçe. Binamız. Millet çydamaýar bu zatlara. Düşünkünmi? Çydamaýar. Sen gatyken gan döktün halkın. Kabit yok diýdin. Innemedýän işin hemme zady öz nemäň daş töwereňi üýşürip ýörsiň. Näme dernöýdäňmi? Näme emirat edernöýdäňmi? Ya sultanat edernöýdäňmi Türkmenistany? Haý sen, onu sen Türkmen milleti tananakda. Tanamayan bolsaň taryhyňa seret. Türkmenler, bilýärmi? Arym köýünden imanym köýsün diýen Türkmenler. Türkmenler dinden çyksaňam iýilden çykma diýilýän. İýil bara. Sen iýilden çykdyň. Düşünkünmi? Sen binamız halky kiçeltdiň. Namusyna degdiň milletin. Düşünkünmi? Depelediň namusyny. O yapan bolup ýörsiň, men bara betirip. O dogry. Ýöne haçan millet gurrap bilmese ondan sen ýaly zalimlaryň öktülügi çykyr. Haçan millet azat gurrap, hakykat aýdanna ondan millet rüssemdir. Hakykatdan ýüze çykyp dur. Milletem aýdar şonu. Düşünkünmi? Tozak galarsyň. Tozak galarsyň, milleti sakla bilmersiň. Sebäbi halkyň haky bar. Narod emeýt prava. Yodo adat, yodo atlanan